Assalamu alaikum Türkmenistanlar. Assalamu alaikum dünya Türkmenleri. Men Hıdyrov Kakımrat. Şuun 24-nji ýyl 2021-nji ýyl. Bilişiňiz ýaly wagt çalt geçýär. 6 gün galdy. Gurbanuly Berdimuhammediň. Şu 6 gün geçerli, şu gün geçerli şu 6 gün içinde şu opozisiýa diýen adamlar bilen söhbetleşe çyksa, şu urdan awat usulun tapıp biz çıkıp yurdu çıkararız krizisten. Yönü. Şu pursat peyda alanmasa hemmäňiz indi şunu şaýat. Biz muňa öz elimizi uzatdyk. Türkmen halkyny halas etmek üçin krizisten. Yönü bu pursatdan gözüňiz bilersiňiz 6 günden soň. Yönü Gurban boly. Maňa ýene jaňatdylar, aýtdylar Kakımrat inim, Kakımrat ağam diýip aýdy. Käbirler uly menden käbirlikçi. Her çykyşyňda sen ýatlat diýip. Bizim moğollar ýadadyk diýip, bizim muň garşysyna okap başladyk diýip. Şu öýü gurasyn diýip. Indi Gurban boly. Sen şu zady ünüs ver. Moğollaryň sen garşyna çykdy söwüşe. Moğollaryň, o biçilen moğollaryňdan sen gara moğollaryňdan ne tolk ýok. Hakyky moğollar çykdylar. Şo zatlary unutma. Eziz adamly Türkmenistanda. Indi çykyşym dowam edeýin. Dün bu gidip bu guş kelle howa menzilini açdy Kerkide. Ozan Lewap vilayatyna geçdi. Bu arada men birazjyk soňrakdan deýip başlan, ýöne bu rejimiň näme diýen bir oýnatgysymy diýem, näme diýen bir jelebi diýem, näme. Şu gün dün çykyş edipdir. Şu bize daşa ýurtdaky türkmenleri, o taýda daşa ýurtda galanlar türkmenleri şolary sapak berjek bolýar. Bir topar adam bosgullukda galypdyr. Bir topar çalışma izim diýem, onu özüm bilen ak. Özüm näme diýen ölen. Bosgullukda galypdyr diýe da. Sen kelleň bir işle darym. Özüň gün günaşa çykýan, biziň ýurdumyz awat, biziň ýurdumyz gül ýaly. Bagy ýaly güllap dur. Näme üçin şöyle bagy ýaly güllap duran ýurtdan bir topar adam bosgulluga gidäýär ýere. Bir oynaşyp gepler. O zaman sen aýdýan, käbirler ýaşlar öwretjek bolýan. Käbirler neme narkotik çekýärler. Käbirler jelepçilik edýärler. Bizim Türkmenistanda jelepçilik ýok diýen. Sen kim? Sen kim? Sen şo adam däme o zat aýdyn sözüň. Sen pulmuňa bir topar türkmen ýylini satyp otyrsyň sen. Sırtyň bäri hödürle, ýokara. Sen baş tutanyňam, ýöne o elitni bolýar, sen baş tutanyň elitni diýen düşünüber o sözden. Men onu soň diýip geçip aýdar. Näme üçin elitni diýen? Näme türkmen halkyny sen näme diýen? Göwne diýen. O türkmen gyzymyz o taýda orsiýetde çykypdyr da aýtdyr. Şu uniwersitede pul bereňiz. O näme diýip aýtdy ey pankelle? Ol gyz aýtdy, türkmen gyzymyz aýtdy. Biziň enemiz, atamyz tapan pullaryny näme üçin uğradan akdy? Uniwersitet näme berdi du? Haýsy spiskde duran uniwersitet spiskde duran däl. Ýene siziň oturun ýurtda tapyp oturan oýunlaryňyz Türkmenistan üçin. Awat güllap oturan ýurt bolsa, bu zatlar bolmazdy. Beýle uniwersitet bolar, beýle uniwersitet bolmady. Siz özüňize näme diýen? Kamaz maşin bolýar, howa maşin bolmaýar. Bir topar wara, bir topar prepyatsiýa garşylyk edip otyrsyňyz. Hemme zady. Siz özüňizde näme? Özüňizde gep gürrüňe. Osaň sen aýdýan sadaka beriň diýip. Sadaka näme edip bersin? Soňky balagyny satdylar uje studentler. Näme edip bersin sadaka? O saat ýaly işleýän bankyň bolsa, o taýyp pul urup duran bolsa, ejesini kakasyň. O gün günaşa berip durardylar tür studentler. Näme diýip otyrsyň sen? Jelepçilik ýok, eýle beýle ýok diýip. Sen özüň şo.
Başka zat yok sende. Men YouTube'dan pul kazanayım diye otuyorsun. Yalan sözleme. Senki alvara internete çıkan adam yok. Şoň üçin sen sırtını gazıklı kılan soň sen men kommentariyamda yazıp başladın da. Doказательстводан koy dip. Doказательство ine sen öz çıkışlarında doказательство. Ma doказательство gerek der. Sen öz çıkışında sen özün oýlanşman, öz nemäň aýdyp oturýarsyň. Hemme subut berip oturýarsyň. Endi eziz adamlar Türkmenistan. Dün ine bardy Kerkide halkara aeroportu açtı. Bütün bu представление etdi da. Bütün Aşgabat'ı getirip Aşgabat'ı Kerkiden bir sanalı bir 10-20 adam gatnaşandır. Sanalı. Çağlalarım bile. Yönü bütün Aşgabat'ı getirip halkara aeroportu açtı. O представление etdi. Siz şu zatları yadınıza düşünäk mi? Bu bir izni diplomatlı adam berendi. Niyaz döwründe var ya da ey sana $50,000, sana $100,000. Şu döwrü yetip otyr. Ine bu ýene öňünde çağlar çıkyp otyr. Ýöne siz oýlanşyň. Halka eden zady däl abi. Kerkin şäheriň näçe milyon adam bar? Milyonam ýokdur. Şöyle uçýan nemesi bar? Международный aeroport açarýar. Международный aeroport açarýaly halk ýok. O taýda şöyle çalt uçup oturan adamlarım ýok. Ýöne karta seretseňiz, şu Kerki haýsy neme bilen granitsasy bar, serhedi bar. Bu tarapda Özbegistanyň Karşy vilayaty diýip, Karşy diýip, Karşinski, Karşy vilayaty bar diýdi. Bu tarapy Mazar-ı Şerif. Mazar-ı Şerif Awganistan. Endi özüňiz oýlanşyň näme üçin bu halkara aeroport kurdy? Aşgabatdan uçmak gerek däl, Lewapdan uçmak. Göni Mazar-ı Şerifden gelýärler. Narkotik serişteleri. Gönünde uçky diýerler. O zaman eskerleriň samolyotlary golunu ýaly etdiler. Ona mı oýlanşmak gerek? Ýene bir gezek aýdyn. Военный transportna aviasiýa gelýär Mazar-ı Şerifden. Gerekli zatınız da zapravka diýerler. Benzin zatlar, aviasion kerosin alýarlar. Şöyle uçky diýerler. Ýewropa mı, Amerika mı, näme? O taýdan gelýärler bu zatlary, o yarak getirýär. Şöyle Awganistany alyp barýarlar. Şöyle Awganistan destabilizasiýa edip otyryl. Ya o taýda dil döwüşip Awganistanyň nemeleri bilen öz gara işlerini edip otyr. O zaman geçe Lewap vilayatyna. Endi özüňiz oýlanşyň, men aýtdym näme üçin halkara aeroport kurdy diýip. O zaman geçe Lewap vilayatyna ak öý açma. Siz hemmäňiz habaryňyz bar. 27 aprel 2 ýyl mundan soň ak tupan boldy. Ondan soň ýene bir ýyldan soň powtarenie boldy. Bir topar adamlar Lewap vilayatynyň, Lewap iýiliniň jaýlaryň şypyrlar uçkydan, daçylaryň zatlaryň, hemme zatlar. Şu ýagdaýdan, şu pursatdan peýdalanyp halka kömek etmeň ýerine bu halkyň üstünden göller ýaly ak öý gurýar. Sen alyp ýatan Lewapda u giden festival, halkara festival edip ýörsiň bu. Ak öýde konsertni zal gurar ýaly. Halk şu taýda açlykda ýören wagtynda bir döwüm çörek tap bilmän döwrün wagtynda sen ak öý gurýarmy? O ýanyny ýokmy sen köçelerde aýal maşgalar çykyp meni maşin bassyn öldüriň meni diýip men çağlarym bakyp bilemak diýip otur. Şoňa seretmän Türkmenistanlylar, şu zatlary seretmän. Köp zatlaryň içlerini ýakyp adamlardan pul soğurup alan ýaly şu transformator öz puluna gurdury. Aby halkyň Türkmenistanyň gaznasyndan çykaryp bir topar ona ogurluk edip öz firmalary gurýar agy. O zaman skoro pomoş maşin tiz kömegime size soğut esasında berýärdi. Näme soğut bolýar? Sende öz gazanyň puluň barmy? Ya Türkmenistanyň gaznasyny sen öz jübiňmi? Gurban oly. Näme halka aldap otyrsyň? Böyle halkara aeroportu olur, hiç kim bilmiyor. Näme üçin sen açdyň? Biz gözüňi açyp otyrsaň Türkmenistanyň halkyna. Sen bärde näme halka aldap otyrsyň? Ya o barıp maymunun seni yeni täzeden seni ýuwar diýip otyrsyňmy?
Çıkış edip oturan. Bizde celepçilik yok. Indi ey maymun dinle. Gurbanuly elit ne diýende şu halkara aeroportu mecbur etdiler şoň gurma. Näme üçin? Sebäbi şu zady etmese transnasionalny mafiozny strukturalar muny wara bir günüň içinde kursinden wara depki berip goýýarlar. Türkmenistan as a vakum boldy. Vakum näme üçin vakum? Dinimizi garşy çykyp otyrlar Türkmenistan içinde. Din var, musulman dinine garşy çykyp otyr. Halkın garşysyna çykyp otyrlar. Halka azar berip, halk baş bütün bir topar halkymız daş törendi. Hemmesinin garşysyna çykyp otyr. Sebäbi şu transnasionalny korporasiýa, mafiozny struktura, prestupny struktura şu Türkmenistany wara öz baza ýaly ulanyp otyr. Bir wagtynda Panamada general Noriega vardı. Şoň Panamada şöyle ýurtdy, etjegini edip ýördi. Bir primer berip otyr. General Noriegany bir günüň içinde gelip Amerika, ABŞ-nyň nemeleri alyp gitdiler. Gurban oly. Sene mäli belli däl. Senem belli däl. Kim gelýär sen? Oruslar alyp gidýärmi? Hytaýlar alyp gidýärmi? Amerika alyp gidýärmi? ABŞ ýa Türk alyp gidýärmi? Men 4 variantyny berdim. Hemmesi bilýän ädi sen näme etjäň. Ýöne sen 6 günüň galdy. 6-jy günüň galdy. Şu 6 günüň içinde çyksaň biz awat ýagdaýda çykarýaly ederiz. Eger çıkmasan özüňden gör. Sağ olun Türkmenistanlar.